Biz Amderyanın garasyna oturmana gittik. Bir gece Amderyanın garasynda wagt geçirdik. Bu videoda Amderyanın garasynda nädip dynjalyp bolýar, şol hakyny aýtyp berjek. Ýöne video başlamazdan öň Deryanın garasyna baryp hapaçylyk etmezligi haýyş edýän. Sebäbi biz Deryanın garasyna baryp bir sagatlap hapa-hupalar çöpledik. Soňra dynjalşymyz başlady. İlki bilen Deryanın garasyna gowy ýer saýlap düşledik. O taýda kölege gurnadyk, nahar beşirdik, et doguradyk, ot ýakdyk, saçak bezedik, ondan kedilip suwa düşdük. Ýöne Deryanın suwy aýdyp ýerýal däl. Ören salkyn, ören ýakymly, ören peýdaly palçygy we ýatdan çykmajak ajaýyp pursatlar. Men suwdan çykasyň gelmedi. Soňra gaýygy çiğşirip suwun içinde ýatdym. Gaýygyň içinde güne ýatyp lezzet almak bul meniň iň gowy görýän dynjalyşlarymyň birisi. Ýöne dostlarym taklanyp bilmeýän goşuldylar. Deryanın garasyna gidip dynjalanda bir näçe sanly nahar bişirilýär. Çorba nahar, şaşlyk, gapyrga mangal, gowurlan balyk, garaz Deryanın garasyna howada näçe iýsen iýler. Suwun garasynyň howasy we suwa düşüp dursaň barandan gaýtýança iýiçär. Biz Deryanın garasyna bir gije boldyk. Suwa düşdük, Deryanın garasyna gijelep aýdym diňledik. Deryanın gijek peyzajy ajaýyp howasynyň dynjaldyk. Deryanın garasyna gidip dynjalmak üçin maňa liçkadan ýazyp ýa-da kommentariýada habarlaşyp bilersiňiz. Şeýle turlar Amderyanın garasynda indi gidip dynjalyp bolýar. Iwiçki, palatka, ähli şertler gurnalýar, hatda gaýyk hem bar. Suwa düşüp bolýar. Derýadan bir näçe sany balyk tutdyk we şo taýda olar hem gowurup edik. Bilmeýänler üçin Amderya Lewap vilayatyna, ol Türkmenistanyň iň uly derýasy. Amderya bilen bagly goşmuşy soralar bolsa, bize kommentariýada ýazyň. Derýanyň garasyna dynjalmany gidenler üçin ýene bir gezek haýyş etýän, oturan ýerleriňizi hapalamany gaýdyň. Hapa-hupalary özüňiz bilen alyp gaýdyň. Amderyanın garasyna bir gejelik tur gurnap berýän syýahat kompaniýasy. Maksatly syýahat kompaniýasy guramaçylyk ören gowy ýokary derejede we ören gyzykly geçýär. Amderya gidip dynjalmak üçin biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Enneki videolarda görüşýänçä biz bilen galyň. Paka.